Essalawwaleýkim hormatly watandaşlar Sapar aga salowaleýkim. Salowmaleýkim Halmyrat aga Bamyň ildeşleri salowmaleýkim buýur Halmyrat aga köpden bäri ikimiz ekrana çykanok diýip eýýäm bir topar konspirasiýa nemeleri edip ýörler adamlar. Ýok. Goý etsinler. Zyýany ýok. Ine, bolsa-da düýn öz garyp tünegimize dolanyp geldik indi şu Şwesiýada. Tüweleme, gözüň aýdyň. Sapar aga, göni meselelere geçsek, iki sany uly mesele bar. Owo, syýasy biri syýasy tema bagyşlanýar, beýlekisem şol ykdysady tema bilen baglanyşykly. Onda şu syýasysyndan başlaýly. Owo, seň pikiriňem bir bileýin, men özümkinem goşmakçy. Indi ertir däl birgün, aýdylyşyna görä aýyň on üçüne Gurbanguly Berdimuhamedow Türkiýä resmi sapar bilen barmaly. Onsoň muny dürli pikirler barda bu barada, näme üçin barýar, näme gürleşjek bolar, näme etjek bolar, näme netije boljak, halka näme bähbit bar, döwletem ýa özlerem bir topar sorag ýüze çykýar-da. Indi şu barada bir gysgaça durup geçsek, ýüzugra näme netije bolup biler, baraýynda boljakmy, bolmajakmy? Neme? Halmyrat, biziň nemämiz, näme diýýär oň adyna? Gurban Guly, owo. Gurban Gulymyz gidende gelmände, gitmände bir ullakan bir netijeli ýigit däldigini indi on bäş ýylyň içinden düşünerçe bolanmykan diýende. Türkiýä ertir gelmeli bolaýmasyn? Ýa-ni Türk konseýi ertir başlaýar-da. Şeýlemi? Men on üçüne diýip eşitdim. Bilemok, näme Aşgabatdan jaň edip aýdanaklar bize ýöne. Raşid Meredow eýýäm Türkiýede. Nemesi ýok. Indi Türk konseýine barýar-da, ol ýaňky Erdogan bilen duşmaly diýilýäni duşarlar elbetde. Ýöne Ýaňky bulaň näme peýdasy bor diýedi. Bulaň ikisem gidiji, ýaňky Abbas ýolçy diýilýär-de, türkleriň de bir şolar ýaly söz bar. Abbas ýolçy. O bir-bir bilen hoşlaşmaly barýan bolaýmasa diýlen neme bar-da mende, ullakan ýaňky netije bolarmy, bolmazmy? Ýöne türk konseýi ne Gurbangula ne Ärdogana bagly zatlar däldir. Ony ol ikisine baglamak ýalňyşdyr. Hawa. Ýagny türk birliginiň düýbi tutulmalydyr, özi mäkäm tutulmalydyr. Ol bu iki ýa üç beýleki nemeleň nemesine bagly däldir. Bu türk döwletleň ykbalyna bagly zatdyr. Bu-da ne Ärdoganyň akyly bilen, ne Berdimuhamedowyň akyly bilen edilýän zatlar däldir. Bu döwlet akyly bilen edilýän zatlardyr. Ine, Türkiýe döwleti sag bolsunlar, bu akyla ýetişen, ýaňky kadrlaň jemgyýetçilik akylynyň, pikiriniň, bilgisiniň ýeten derejesini görkezýär-de. Bu türk birligi 40-50 belki 60-70 ýyl mundan öň döremeli zatdy. Oň garşydaşlary gaty kändir. Ýagny türk birliginiň döremegi näme üçin möhüm diýlen ne soraga bir jogap berjek bolaýyn-da. Birinjiden bu hiç kime bir daş töweregine zyýany ýokdur. Sebäbi şu türk döwletleriniň içinde hiç biriniň hem atomly bombasy ýokdur. Ýagny ýarag senagaty ösen däldir hiç biriniň hem. Şoň üçin bir esgeri bir zat diýibem buny anons etjek bolýarlar, lanse etjek bolýarlar, ynandyrjak bolýarlar, ony beýle däldir. Türk dünýäsi ýaşap bilmesi üçin birleşmäli mejburdyr. Bu mejburyýetdir. Bu Erdoganyň ýa beýlekiň, eýlekiň hiç biriniň islegi bilen neme däldir. Bu möhümiýetdir. Bu hökmandyr. Türk döwletleri ýaşajak bolsa, ýaşaýşyny adam ýalak sürdürjek bolsa, ýok bolup gitmejek bolsa, hökman ykdysady birligi, syýasy birligi, gerek bolsa beýleki birliklerem hökman döräýmelidir. Ha, buny döretmejek bolýanlaň öz oýunlary bardyr, şo oýunlaryna gabat gelýän däldir. Bir gapdalynda Orsýet bardyr, beýleki gapdalynda Ýewropa bardyr, Amerika bardyr. Türk döwletleri bir ykdysady, syýasy, medeni birlige bir neme gelmese şular ýaşap bilenok. Bundan aňryk ýaşap bilenok. Öňem ýaşaýşy bir güzgözeranadyr, görüp ýörsüň. Türk döwletleri ýok bolup barýar-da. Birinjine ýok bolup Türküstandyr, Doğu Türküstan diýip döwlet bardygyny bilýäňmi? Ýok. 25-30 million adam bar şu taýda. Awtonomiýasam ýok, beýlekisem ýok, özem ýok bolup barýar-da. Ne ýandaky ýok boljak näme Türkmenistandyr. Türkmenistan hem şu wagt ýok bolup barýar-da. Geme Türk birligi şoň üçin gerekdir. Buny adamlar dogry düşünmelidir. Buňa dogry baha bermelidir. Buň nemesini kän spekulir edýärler-de. Bular diktatorlaryň birligi, neme. Diktator bolup biler, bolman biler, demokrat bolup biler, beýleki bolup biler. Ýöne halk olar halkyň temsilçileri däldir. Halk döwletlerdir. Şo döwletleri, şo döwletleriň halkydyr. Ony gowy adamam tapsam tek teslim neme edip bilýär-de. Temsil edip bilýär. Ýa syýasatçylyk gelip gidip duran adam. Meň düşünjäm Türk birligi barada şonalakdyr. Buňa nähilek taýynlyk gördüler? Nähilek demeler edýär diýip sorag berseň, onda o başga meseledir. Ondan hem Türkmenistan şu güne çenli näme şu gün ýa näme diýä oň adyna ýöne ýa çeper höwesjeň gatnaşýarlar gatnaşýar-da. Bir bahanasy barmyşyn, neýtralnymyşyn. Bitarap. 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 Kimden bitarap? Buluň bitaraplygy ine mekdepde hökman tahýa geýmeli diýlen bir neme bar-a. Türkmeniň bir nemesi bardyr. Soňky döwürde çykan ýa gyzlar ýaňky türkmen köýnegini geýmeli, oňa reňki plan bolmaly. Tahýaň aşagyndaky akyla berilýän nemä seredenoklar-da, şu tahýa seredýärler-de. Ana türkmen pikir ediş nemesi e, şeýleräk, o da näme üçin şeýleräk? E, dine dünýä şu wagt näçinji senaýy devrimini ýaşaýar-da. Dördünjidir. Bäşe geçip barýar-da. Biz birinjä geçen bolup. Pikir edişimizem şonda alak. Tahýamyz bar. Ol taryhdan gelýär diýýär. Onam hökman okuwda geýmeli. O milli nemämiz neme diýýär. Indi şu wagt siz tahýaly milli nämäňiz bar indi şony aýdyp berip bilýäňizmi? Eziz watandaşlar. O tahýaň aşagynda zat galmady. Çüýräpdir, ýa mürşük gidipdir-de, akyl diýilýän zat. O tahýada näler bolun ýöne üns berilýän zat şo tahýasy bolmaly diýýär-de. Ondan ýaňky olara çagalara bilim berýän mugallymlaň hiç degeri bolmaly däl-de. Ol sen nesiliňi ýetişdirýän adamlar. O prezidentçe ýok-da. Ol hadi ne ýöne neme edip görüňde. Jemgyýet üçin kim möhüm bolmaly? O çaga bilim berýänmi? Ýa-da şular ýalak ýa at münüp ýören samsykmy? Ine aýlyk bermelem bolsa şo şo taýda o meseläni terezä goýup çelmeli, çözmeli. Näme türkmenimiziň ýeten ýeri näme? Ol e, ýaňky türkmen e, türk birliginiň nemesinde Türkmenistan aslynda gurujy. Inisiatiwasy şonda bolmaly millet. Taryh boýunça şeýle bolmalydyr. Wagt ýöne wekil ýöne neme. Ýaňky çeper höwesjeň. Oň adyny ofitsialda näme diýip aýdýanyny görersiňiz, eşdersiňiz. Ýöne gatnaşyjy-da. Aý, wekilem däl o Sapar aga bir kölege wekilçilikdäki. Jansyz kölege bolup durdy. Ne eýläk, ne beýläk. Ol ýeňsesine gülüp Orsýede-de ýyl it ýylgyryşyny edip otyr, Hytaýa-da gerek bolsa Eýrana-da bütin döwlet. Ýok, hemmejesi bilenem gatnaşyk ediler, edilmelemdir. Nemesem bir aýyp zat däldir. Ýöne ýaňky öňdäki mesele bar-da. O iň üns bermeli zat sen näme üçin entäk senaýy dewrimiň birinji etabyna ýeteňok. Üns bermeli zat şodur. Şu wagt 5G diýip eýýäm näme edip ýörler-de, 5-nji nämä geçýärler-de. Robotlar ýene görler, ýene nämeler. Sende nurbat çykanok, nurbat. Nurbat. Şurup çüý çykanok. Şoň nädip çykarylýanyny bilýän bilim ýok, ylym ýok bizde. Ondan ajyk ýatýar-da, Halmyrat, ne geňdir. Sen 30 ýylda bugdaýyň nädip öndürilýänini, tohumyň nähilekdigini, şuň hasylyň nähilek bolýanyny, nädip sürmeli, nädip ekmeli, hasyly nädip köpeltmeli diýlen heý bir peredaçany ýa bir gürrüňi bir ýerde eşidipmidiň? Ine, ajykýan diýip gygyryp ýörler-de. Sen öndürmän garnyň nädip doýurjak? Ine, şoňa bir millet siz jogap beriň. Şu wada çenli men ine türkmeniň sygrynyň ata-baba sygyr bak näme etdi. 2,5 tondan ýylda berýän süýdi 2,5 tondan geçenok-da. Näme üçin Izraýylyňky senden 50 ýyl soň gurulan döwlet. Näçe ýüz ýyl? Sygry 12 ton berýär. Sen şony öndürýän fermeri, daýhany ýetişdirmeýän bolsaň, o ýetişmez-ä. Näme şoňa akylyňyz ýetenok. Millet. Halaýyk, näme şu zatlara bir siz düşüniň-ä. Şuny şu bilimi, şu düşünjäni berýän bilgi nemesi barmy sizde? Mekdep, tehnikum, institut, uniwersitet, ýene şoňa meňzeş. Siz nämäň gürrüňini edýäňiz? Şu zatlaryň gürrüňini hiç ýerde men eşidemok, Halmyrat, meni neme edýän zat şo zatlar. Ol iki sanak men ol ýazyjy men bunjy hiç zadam dälsiňiz. O siz ne çörek adamyň garny doýmasy üçin bir zat öndürmelidir. Ony öndürip bilmelisiňiz. Hawa sende önmän biler. Şu taýda banan önenok. Ýöne magazinde banan bar. Näme üçin bar? Ne iň elementar zady. Şulaň bir kursy bardyr. Pulunyň ýeke kursy bardyr. Islän ticaret edip islän adam şony getirýändir, hyzmatyny berýändir, öz kärini alýandyr, satýandyr. Döwlet edenok. Bu şo bir kurs bar. Onuň oýnuň düzgüni bar. O oňa da kanun diýilýär-de. Şo zatlar bar bolansoň, şo taýyk şu taýyk gelip bilýär. Türkmenistanda da şo bolsa Türkmenistana da baryp bilýär. Unam, ýagam, mesge-de, çöregem. O zatlar gürrüň edýän adam ýok. Sen şo zatlary öndürmän biz garyp ýaşaýan diýen. Sen nädip baý ýaşajak? Ha sen başga zat öndürip bilersiň, ony öndürmän. Ýöne onam başarmaly. O men bugdaý ekip bilemok, men samolýot ýa maşyn çykaryp bilýän. Mysal üçin, ne? Samolýodymy sataryn, maşynymy sataryn, traktorymy sataryn, nany bugdaý alaryn. Gapyma getirip bererler. Sende o-da ýok. Olar ýaly düşünje-de ýok. Şo nädilýänini bileňzok. Yani aýdyp otyryn, dördünji döwründe ýaşap ýör-de. Senagatyň dördünji döwründe, dünýä bäşe geçip barýar-da. Sen birinjä geçeň o günde. Ýok. Siz niräň emelerini nähili gürrüň edýäňiz? Onuň e, şu ýagdaý şeýle bolansoň, bulaň e, ýaňky manipulýasiýa edişem edil şol ýaňky daş döwrüniň demesi ýalak manipulýasiýa diýerler-de. Men e, primer getirip bereýin-de. Bir Azat diýip bir ýigit bardy. Gowy ýigit men käte diňleýärdim. Işçi oglan çöregini zähmeti bilen gazanýan. O çagasyny eklemek üçin bir ýerlek çykan. Şo taýda gazanç edip çöregini iberýär. O ýokary bilimem ýok, o da özi. Men akylly näme diýibem duranok. Ha ýöne öz düşünjesini aýdýar. Ýok, şony Türkmenistana iberipdirler-de. Ýa Türkmenistana alyp gidipdirler, alyp gaçypdyrlar. Bilemok-da. Howp salýarmyşyn. Ýa oppozisioner, o şeýle. Režimi kritikowat edýän howp salyp biler. Ýöne Azatdan howply ýüzlerçe adam bar. Halmyrat. Hı? O Azadyň şu rejim üçin, ya şu döwlet üçin, ya Türkmenistan üçin diýende näme howpy bolup biler? Ne men özüm şu diktatoryň ýerinde goýup görýän. Men üçin şu näme howp näme edip biler? Men üçin kim howply? Jahil üçin elimdämi akyl howpludyr. Bilgi howpludyr. Bilýän adamlar howpludyr. Ýoga. Ýöne ony näme üçin ýakdylar? Ne, mysal üçin howp boljak bolsa, 4-5 günlükdemi? Ýa bir hepdelikde bir gyzymyz Aýjemal diýip bir gyzymyz bilim barada, ýa Finlýandiýaň, Singapuryň bilim sistemasy barada gürrüň edendir. Ýok, şo gürrüňi diňläp, ýa Türkmenistanyň şertleri bilen deňeşdirip göreňde, şu bilim sistemasynda işleýän adamlaň, onnoňam şoň üstündäki adamlaň hemmesini üýşürip ýakasyň geler. Ine, howply zat. Ýaňky adatdan belki-de müň gezek, belki-de million gezek howpludyr şo. Döwlet üçin, şo taýdaky oturan adamlar üçin. Ýa-da Aýdyň, mysal üçin, biziň ekranymyzda ýygy-ýygy çykyş edýändir. Bilgili ykdysadyýetçi, analiz edýär. Ähli nemelerimi aýdyp otyr. Howp, şolar ýaly adamlardandyr. Olar ýeke däldir, kändir. Ýöne mesele Azat näme üçin ony tutup äkidýärlerden şu gykylyk tuzurýarlar. Şoňa pikir edip gördüňizmi? Sebäbi şony näme etse, şumawoý effekt edip bolýar-da. O bir gapdalyndan ne žurnalist men näme diýip ýörenler, bokurdagyny gyrýan çaga ýygrarlar. Ondan ýa hukuk goraýjylar bar. Olar gygyrar. Özüm näme üçin ne edil şu merapirýatiýaň öň ýanynda diýerler. Bunu Türkiýede edenoklar şu taýda edýärler. Ne, bunu aktiwni merapirýatiýa diýendirler halklar. Biz bunu ben öň özüm men üstümde geçirilen eksperimentlerinden şu wagt indi irki gün bilen neme diýende. Ýa geçmişi hatyrlap şulaň oýunlaryny raýyny-da gören ýaly görüp otyryn da. Ýa ýadyňa düşýän bolsa 94-nji ýyllar men ministerstwoda oba hojalygyna jogap berýän adam däl-de, gök önüme jogap berýän adam däl, bazarlara jogap berýän adam däl. Men ykdysadyýetçi. Ýöne ýa gök önüme jogap berýän biziň ýörite orunbasarymyz bardy. O da birinji orunbasar. Bizden hem wezipesi näme? Žurnalak wezipe bardy. Ýöne. Bir zat boldy da, başymdan geçirenini. Tema degişli dälem bolsa gürrüň bereýin-de. Aýdyber. Ýa daş asyrynda ýaşap ýören millet üçin nähili sadaja oýunjagazlar edýär, onam hiç kim düşünenok-da. Sebäbi biz daş asyrynda ýaşap ýörüs-de. Ýa ösüşiň entek ikinji, üçünji, dördünji etabyna ýetmedik millet-de. Şoňa-da şo ýetýän eken-de. Bizem şoňa näme üçin edýärler diýip neme diýäs-de. Bunun düýbünde Nyýazow paýzy geldi neme diýýär, dikülek otluka gidýär, komandirovka gidýär, bir 10-15 gün ýok. Onuň meni Baba Kulyýew diýip zampred bar, Baba Kulyýew, Joraguly Baba. Joraguly Baba. Şo çagyrdy. Sroçno gel diýdi. Bizem bir köçäň aňry ýanyna geçýäs. Aramyzda bir ýol bar ýeke. Indi bardym. Bardym ol ýanyna ýaňky şol Pladawşproma jogap berýän, gök önüme jogap berýän biziň bir orunbasarymyz bar, Bäşim Çaryýewiç Aliýew diýerler. Onuň Baba Kulyýew bar. O geldim diýdim. O gelseň diýdi, ýör diýdi, mün maşyna diýdi. O Bäşim senem gal diýdi. Ondan bu galdy. Men nämäň nämedigini bilemok-da. O paýzy geldi, ýok komandirovkada diýdi. O şoň ýerine sen diýdi. Men onda oňa da geň gördüm. Men bolmaly däl, ne bäşim bolmaly, bir jornazar. Bolýan bolsa, oňa da tezim çykarmadym. Gitdik, köşke gitdik. O köşke girdik. Bolýan ýaňky zala tarap ýörýär. Zala bardyk, ol eýýäm telewizorlar, nemeler işläp dur. Adamlar otyr o taýda. Nyýazow stoluň üstünde gygyryp otyr, neme edip. Men nämäň nämediginem bilemok. Ýerimem taýyn, hemme zadymam taýyn. Owa, oturtdylar. Yani oturtmaly ýerini indi kameranyň garşysynda. Ony ýörite gurulýan ýanyny indi şu wagt bilýäs. Ine şondan öň Nyýazow bazara aýlanan bolupdyr da, teke bazara, ors bazara. Ondan onuň ýok, bunuň ýok nemelerini nemetmek üçin de. O da bu da hemmejesi ýörite edilýänligi belli de. Ondan oba hojalygyndan kim bar tur ýerinden diýip meni tuzurdylar. Yo, men bar diýdim, beýlän beýlän derin, menden başga adam ýok. Ýok. Owa. Ýumurtgaň näçeden, näme üçin sarymsagyň ýok, näme üçin onuň ýok, näme üçin bunuň ýok diýip gygyrýar-da. Onuň mene gürrejek boldum welin o gapdalynda oturan bar. Aýagyma batýar-da. Sesini çykarman diňle diýýär-de. O şeýdip menmikän diýende menem ondan. Ondan diňledim, nem etdim. Owa. Ýumurtgaň ýokmy, nämeden ýokmy diýip, o da telewizorda gön berýän ekenler. Halka. Gazetlerde de, Azatlyk radiosynda da berdiler şony. Näme üçin ýumurtgaň ýok? Owa, näme diýip, özüm şol ýaly sözjagazlaram ulanýarlar. Benim aňk-taňk bolup durun. Hiç men nemäme degişli sorag däl-de. Kompetensiýaňa girenok. Nemäme düýbünden girenok-da. Halkyň o zatlar bilen işi ýok-a hiç. Owa gutardy. Ondan ýene Baba Kulyýewiň maşynyna münüp nemä bardyk, ýolda-da biraz sene-mene edişdik. Kabinetine bardyk. Onuň Bäşim çagyr diýdim, çagyrdy. Onuň ikisine de sögdüm. Erbet sögdüm, gaty erbet sögdüm. Erkegem däl ekeniňiz. Edýän oýunlar da. Ene bu propaganda üçin edilýän eken. Şu bizi aýyrjak bolup öňünden şu taýynlygy. Bir aý, iki aý geçmäkänem aýyrdylar da. Ine şu Azat görgüli bar. Ol biçäre ýaňky şumawoý effekt bolup biljek ýerde žurnalist dosty hukuk goraýjylar bilen eýýäm kontaktda. Buny. ýygnasaň ses çykjagy mese-mälim görnüp duran zatda. Bu ne bar günäsi şol. Şo nemäň içinde. Indi bi ne seret Halmyrat. Bi hukuk goraýjylara peýdaly, ne gygyryp zat edip grant alyp bolardy. O bu žurnalistlere ne şulaň bokurdagyna sygyp gygyrjaklaryny, gygyrýanlaryny ne görersiň-de. Ýöne balaklaryny ýyrtjak bolup, döşlerini ýyrtjak bolup gygyrarlar. Ortada hiç zat ýokdur. O Türkmenistana da nemeli e, peýdaly Türk nemäni halky gorkuzýarlar Türkiýede hiç kimiň sesi üýni çykjak däl. Dogry. Özem bunam öňünden gorkuzyp başlaýandyrlar. Bir e, prowokasiýa etjek bolýarlar, ägä boluň diýip. Özem edip oturandyrlar. Bular şeýdip neme diýerler-de. Ýa töhmet atmaly däl diýip töhmet atyp ýörenler ýalak. Ine, indi şol oglany ýakarlar, horlarlar, neme ederler. Ýöne e, bu zatlaryň çözümi başgadyr. We bu çözümi biz ýa elektron döwlet diýýäs-de. Bir gelejek üçin. Ýöne geçmişem digital nämä öwrüp bolýandyr. Taryhda kimiň näme poky ýen bolsa, sagadyna çenli çykýandyr. Gününe çenli. Ne şu giden oglan bar. 10 gün bolupdyr, 15 gün bolupdyr. 22-sini ugradypdyrlar. Eýýäm onda 18-19 gün bolupdyr-da. Ine şol adamlar şoňa barmagyňyzy ters batyran adamlaryň hemmejesi bilinjekdir, kaýt ediljekdir. Owa, görjek günüňiz, ýa şoňa çekdireninden müň esse kän bolar. Ne ony ýöne biz şey duýduryp goýarlar. Indi biz ol geçmişimiz bilen hem ine şonalak neme diýse elektron döwlet diýse diňe bir gelejek üçin däldir. Geçmişde ne kim urdy edýärler de şu wagt. Hemme günänem ýaňky aýsbergiň üstündäki suwuň ýüzündäki neme görkezýärler de. Ýaňky kim ol at münüp ýören? Hawa, Gurbanguly. Ýegenlerine şoňa ýöne oň aşagynda piramida bardyr. Hawa, şolaryň atlaryny, zatlaryny bilýänem dälsiňiz siz. Olar ýaňky şu neme bar? Gurbangeldi. Ikinji soraga geçmekkäk onda men şu taýda şol Azat barada öz pikirlerimi aýdyn, ondan soň ikinji soraga sen ýaňky başlajak bolýan gürrüň mende sorag bar saňa. Bir şol indi biz Azat diýen oglany Indi şol iki ýyl bäri, indi iki ýyl ýarym, ikimiz şu çykyş edip gelýäs. Bar-da, her ýerde-de çykyp, kämahal gollap çykyş ederdi, kämahal öz başyna käýäp çykyş ederdi. Biz ondan gaty gören zadymyz ýok. Öz düşünjesini aýdýar. Öz düşünjesini aýdýar. Ol bir syýasatçam däl, ol bir häkimiýetde-de oturanam däl. Men şu görşüm ýaly diýip aýdýan-da, oň nemesinde, medeniýetinde bir bir söz baglanyşygy garyp bolansoň, onsoň şol paýyş sözleri ulanyp Goý etsin ol her kişi eder özüne eder. Ýöne şol oglan halk üçin, döwlet üçin ýa prezidentiň gullugy üçin howply adam däl. Ýöne bir erbet zady sen ýa gaty dogry belläp geçdiň. Edil şu o Gurbangulyň Türkiýä gelmeziniň öň ýanynda bir boş takyrdy döredip halkyň ünsüni beýlä sowmak üçin edilýän oýnuň biri. Şu gün ine edil sen bilen efire çykmagym öň ýany bir ýarym sagat öň ýany o Arazymyz barda ol emede Orsýetde tutuldy gapyldy diýip ýitip gitdi. Hawa, hawa. Şo şo jaň etdi Halmyrat aga salowaleýkim diýip. Başda tanymadym men oň sesini. Kim sen diýsem men Oraz diýdi. Men haýsy Oraz diýsem. Aý Oraz da Moskwada. Aý men Moskwada da birnäçe Oraz bar haýsysy bolýan diýip gürleşip berilmikän. Ol aýtdy, Men diýdi, şol Karaçaý we Çerkesdäki Oraz diýdi, hä düşündim. Başga bir döwletden jaň edýär, aýdyp oturmaýyn nirden. Hawa, saglyk-amanlyk soraşdy. Sen nirelere ýitirim bolduň diýsem, aý men gowy agam diýdi. O näme soragyň bar diýsem, bi diýdi, ýaňky ol şo Azady alada edip jaň edýän eken. Agam diýdi, muň ýagdaýy nähili borka? Hiç hilem bolmaz, indi alyp gidenden soň aňyrdan Türkmenistany ýa režim ýykyp, ony azatlyga çykaryp. bor. Ýogsam hiç zat etmesek türmede çüýräp gidenleriň biri bor diýdi. A mundan ozal müňlerçe adam ol hökümet tarapyndan türmelerde çüýredildi. A bilen biri bor diýdi. Ýöne kimiň ugradanlaryny bilýäň-ä diýdi. Öz ykbalyňda kim näme rol oýnady. Olaram şoň dowamy. Düşündim agam diýdi. Düşünen bolsaň ine ýagdaý şeýle. Ol oglan şumal grant alýanlar bar, grant iýijiler. Şu asmany ýere çekende-de Türkmenistanyň yzyna bermejegini ikimiz bilýäs, aýnada görende. Hiç kimi şu 30 ýylda birini yzyna bermediler. Bir şu Gulbellany Nyýaz Nyýaz ýalňyşyp çykardy, olam şol Amerika gitmeziniň öň ýany 98-nji ýyl. Boldy. Başga olaň adam beren ýe bergisi ýok hiç ýerde. Indi bul oglanam gitdi. Näme eder, şo töweregindäki bilýän iki-ýeke adamlar bilen eden gürrüňini aýdyp berer aňyrkylara şo psihotropny ukollaň aşagynda. Ýenem bir zatlar diýdirer, boldy gutardy, şo bilenem gürüm-jürüm ýitip gitdi. Ýöne bulaň edýäni şol ine ol tutulanmyş, Bu basylanmyş, barmaň, görünmäň diýip oýun oýnatdyrjak bolýarlar. Ol bir käşgä bir öňde duran figura bolsa, yzynda duran bir müňlerçe adam bar bolsa, ana ýolbaşçysyny äkitdiler diýen ýaly, yzyndakylar hereket eder ýaly. O ýagdaýam ýokdy. Ine, ine pul, ine gazanç, ine hukuk goraýjy diýýärler, goşa dyrnak içindäki biznesmenlere. Boldy Sapar aga, ýandy diňe öz öz ömri kül bolýar o taýda. Ony alyp çykjak adam ýok, Hudaý alyp çykmasa ýa ýurdy täzelemesek ýa şo režim. Ýok, syýasat şulaň ýöredýän syýasaty üçin ony goýbermeýärler. Eýleklere göz bolmasy üçin. Hawa. Bärde oň ullakan ýa howpy ýa beýleki emes däl. Absolýut. Effekt bolmaly. Ine şo effekte şumawoý effekt bolmaly-da. Hawa, granat ýarylan ýaly etmeli, ýöne boş takyrdy. Hawa. Indi men ikinji soragyma geçjek bolýan Sapar. Ýaňky sen şol e, men ýolda gelýärdim-de diňledim şol Kemine bilen eden çykyşyňda e, ýaňky şol birža, biržalaryň başlygy, şolaryň orunbasarlary, olaryň alýan milliardlary barada. Dogrusyny aýtsam, men üçinem bu sorag biraz geňräk boldy-da. Men pikir edýärdim, şol ýurda gelýän baýlyklaryň esasy bölegi Gurbangulla, oň maşgalasyna ýa oň arkasyndaky duran daşary ýurtly nimelere gidýärmikä diýip. Arzan ol Türkiýedäki Ahmet Çalyk diýdi, näme diýdi, ol tekstil gurup ýörenler bar. Ýok, beýle däl eken. Ondan soň sen şo ýeme bilen eden çykyşyňy şo diňläp, ondan ýol boýy pikirlenip geldim. Hawa, başda muny Açyrçow bilen ýaňky Nyýazow döretdi. Siziň eliňizden şol gurlup barýan Türkmenistany ýykmak üçin biržany gurdular. Ol düşnükli zat. Şoň pulunam özleri alyp otyrdylar. Soň Açyrçow çykdy bolup, indi görýäň, men bir zady baglanyşdyryp görýän-de. Şol Halnazar baýyň emeleri ýigitleri-dä şu adyny agzap berenler. Ýeňsesinde şola görünýär-de. Halnazaram ýaňky Nyýazgylyç Nurlyçyň elinden çykan kadr, oň orunbasary boldy-da elinde. Soň Açyrtsow onyny ýok etdi. Ilkinji nobat onda kelle bar Nyýazgylyçda. Ony ýok etdi. 94-de-de seni başlygyň bilen ýokdy. Baş onda ýurdy ykdysady taýdan döretip ýörjek adamam ýokdy Sapar aga. Meň görşüme görä şeýle. Ondan alyp Nyýazgylyjy Moskwa ilçi edip ugratdy. Moskwadan hem ony aýyrdy-da Belgiýa ugratdy. Oň ýerine-de Halnazary geçirdi, Açyrçow. Sebäp Açyrçowyň özi 98-nji ýylda Moskwa gitdi-de. Içeride işläp dur, ikisiniň arasynda-da ol welosipedçi bar, Makarow, ol sen snikers satyp ýör diýeniň. Ine şolar, onsoň diýmek şo biržany Halnazaryň bu Türkmenistanda galan ýigitleri bar ýaňky Potrebsoýuzda zawsklad, ol bi, tur otur kersen getir, hemmejigem tanýas ikimiz bu. Ine şolar alan eken, sen düýn aýtdyň bol, hemmejik sepleşip dur, hakykatdan hem şeýle eken. Daşary ilçi diýip çykanlaryň hemmejik Potrebsoýuzyň Açyklara da para. Hakykatdan şu zatlara men düşüsin, dün çykyş edenden soň seredip gördüm bu bilen. Diplomat diýip çykarany hemmesi targaş eken. Hakykatdan hem şonuň ogurlan pullary, milliardlary ýurduň daşynda ilçi bahanasy bilen Amerikada da şol, beýlekide de şol, Germaniýada da, Awstriýada-da, Türkiýede-de hemmejiginde-de şolar ýany biznes açyp, köşk gurup, türkmeniň ähli mal-mülküni çagalary, agtyklary bilen çykaryp berdi. Şu ýerini bir azajyk ýenem bir düýplüräk aýdyp beräýseň Sapar aga. Indi Kemine bilen eden gürrüňiň-ä bir. Ýok, indi men bilen şu gürrüňi etseň soň ertesi gün biz indi jaýlaşdyryp şu zatlary ýaňky Süleýmanyň depderine salmakçyda. Indi biržalarda açandan haýsy aralykdan haýsy aralyk hasaba almaly? Açyk çaw Gyra çekilen wagty näçeräk bolýar? Bulan 10 ýyl iýip ýören bula biržany, 15 ýylmy, 20 ýylmy? Ondan sen gaty bir ullakan sanlary aýtdyňyzda bulan ýaňky bir bir söwdada alýan puly Türkmenistan beýleki şol ogurlyk etdim diýenler bir ýylda alandan köp gelýär diýip. Biraz şu zatlary aýdyňlaşdyrsak, diňleýjilerimize, görüjilerimize biraz şu şu zatlar düşnükli bolar ýaly Sapar. Bärde töhmet ýok hakykatdan hem şol hemmejigi şol ilçi bolup çykanlar hemmejigi patraplardan çykan göt şo taýda görnüp dur da. Haýran galdym şu ýol boýy diňläp seretdim oň familiýasyny seretdi. Bilim şol eken, bilim ol eken. Hemmejigini Halnazar baý şol öz ýemesi bilen çykaryp ine dünýä ýaýradan eken bular. Ýok ol ol Halnazar Halnazar ýerlikleri bir eken seredip gördüm ol bagyşlaň men hiç haçan milletçem de ýerlikçem de men aslynda internasional maşgalamam durmuşymam bu dünýä garaýşymam mende e, din parhynam goýamak adamlaryň arasynda reňk parhynam goýamak millet parhynam ýöne näme üçin hemmesini bir welaýatdan alyp şu birža sokupdyrlar Ýok bir welaýatdan hem däl. Şuna bak. Däldir. Ýok, ol welaýatyna zadyna seretme. Halmyrat o taýda welaýat neme e, ni pri çom. Bärde gaty neme zat bardyr. Da, indi ilki bilen taryhyny aýdyp bereýin da. Bu taryhy 1995-nji e, ýyldan e, birje hakyky nemesine girip başlady da. Güýjüne. Güýjüne. Ine biziň döwrümizde açyldy. 94-iň ikinji ýarymynda açylyp başlady-da. Ýöne biz bir zat beremzokdyk. Berjegem däldik. O nämedigini bilýärdik-de. Onu biz aýyrmasa birje ýöränok-da. Pulam şo taýyp baranok. Indi bärde-de edil ýaňky şu Azadyň žertwa bolşy ýalak bir topar adamyň peýdasy bar-da. O tüjärleňem peýdasyna. Ýaňky syýasatçy bar ýokardaky oturan. Pul bir ýerik gelýär, bir ýerden kontrol edip bolýar-da. Ýok. Şoň üçin ony biz aýyrmasa neme däl. Biz aýyrmak üçin hem ýörite ýaňky şol spektaklym ýaňky birden ýaňky jemgyýetçilik pikirini döredeli diýip edýärler-de. O bizden gorkup ýa neme edip ýörenoklar da onda da o döwürlerde nähili bolsa adam ýitleri bar-da. O aňyrdan gelýän hem bir neme düzgün bar. Bularam ýerlerinde entäk o diýen oturyp bilen adamlar hem däl. Özem ýaňky birinji wezipeli adamlar bardyr. O şulary geljek täze Türkmenistanda bir möhletden kän saklamaly däldir. Altyn bolsa-da, gyzyl bolsa-da, ýagny perişan, perişde bolsa-da, nähilek bolanda-da, nä men şuny nä Erdogandan mysal getireýin, nä Erdogan harizmaly, ýagny seýrek harizmaly bir şahsyýet, milletçilik nemelem bar, hemme nemelerim bar. Şu ýigit menden ýigit diýende menden 2 ýaş kiçi, o men olar neme etmäge hakym bar, dünýä tejribäm şoňkudan kän bolmasa ada däl. Şoň üçin bir daşyndan seredip öz pikrimi aýdyp bilýän-de, akyl berme däl. Şol 10 ýyl mundan öň giden bolsa, Türkiýäniň taryhyna girýärdi. Ýagny şu one minuty bilen dünýä bäşden beýikdir diýen, ýagny onuň neme tribunasyndan diýen nemeleri bar-da. O da ýagny ýeke oňa akylam däldir, daş töwereginde akyl ýygnap şolary ulanyp bilşi. Ýöne wezipe diýilýän zat adamyny adam iň soňky adam ol oňa milliondan biriçi diýendir. Ähli hukuk neme elinde bolanda o käsi bir aýdan soň üýtgär, käsi bir hepdeden soň üýtgär. Keselle diýär-de ol wezipe diýilýän zat. Onuň vlast sen diýeniň bolup duran zat. Onu Hudaý mykam diýdirýär-de wagtyň geçmegi bilen. Şoň bir sezona çydap bilýän bolsa şo ýeterlikdir. O şo şeyden bolsa abraý bilen giderdi. Indi neme Erdogan şu nähili hyzmat edenem bolsa biabraý bolup gitmek mejburyýetinde. Ýa şu gün şunalak ýagdaýa getirdi. Gynançly bu ýagdaýlar. Bu ýeke bir türki milletlerinde de däldir dünýädäki nemeleň. Köpüsine degişlidir. Ýa şoň üçin hem bilip ýa iki nemeden kän oturdýan däldirler. O da iki demede elmydama bolup durýan däldir. Bir neme ýeterlikdir. Bir zat etjek bolsaň 4 ýylda edip bolýandyr. Nyýazowam 95-nji ýyl giden bolsa, o da taryha galýardy. Şu wagt agtyklary bilen neme güýmenip ýören adam bolmalydy-da. Şo zatlara ýaňky adamyň paýhasy ýetenok-da. O ýetmeýäniň hem nemesi şu gözüňi nemäňi üýtgedýän bolmaly-da. Şo vlast diýilýän zat. Bir ýerde durduk, Halmyrat ýatlatsaň dowam edeýin men başga tema geçip gitdim birden. Aý ýok, ol ýeňňi bilen gyzykly diňleýji. Şo men şol aýtjak bolýanym indi şu biržadakylar bar. Indi bularam indi eden finans ogurlyklary Gurbangulyňkydan kän diýip aýtdyň. O hiç zadam däl. O men indi indi ýadyma düşdi. Hawa, indi şu ýerini birazjyk takyklap bersek, soňam wagtymyzam 95-nji ýyl ne başlapda şu birža. Indi bizi aýryp ondan başlap bildiler. Bizi aýyrman başlap bilenokdylar da. Oň esasy garşydyndaky nemede ol Paýdygeldem däl. Paýdygeldi bolan bolsa Paýdygeldi daşyndan menden alyp gezip ýören bolmaly. Paýdygeldi içinde galdy. Özem wezipeli kärlerde işledi soň. Da neme diýen batýançalar şonda alyp boldy. Täze Nyýazow ölýänçe Paýdygeldi hiç horluk çekmedi. Neme etmedi. Ýöne nemesi men bolmaly-da. Şo ýaňky ideýa motory şo taýynyň. Menden hem ine şeýdip neme ýasadylar-da. Ýeke o däl, beýlekilerem şonda alakda. Ýöne bu entäk daş neme kesek döwründe ýaşap ýörse, ol kesek döwründe ýaşap ýören jemgyýet üçin ýaňky ýalak tilsimlije nemeler ýeterlik bolýar-da. Owa. Ne şu wagtky men näme zat diýip propaganda etjek bolup ýörenleň nemesi bardyr, oýunlary bardyr. Şu kesek döwrüniň nemesi-de, ony hemme kişi ýuwutmalydyr öýdýärler. Dogry. Owa, ine neme şondan bäri biržaň başlygy kim bolan bolsa, birinji orunbasary kim bolan bolsa, Ine, şolaň ykbalyny edil taryhyna çenli neme edip sana bermelidir. Ony biz hemmejeni kompýutere geçirýäs, geçirip ýörüs-de. O diýme, digital nemesine. O taýda kimiň näçe wagt işlänini, näme edilenini, ondan ýa taryhy statistikany dikeltseň hemme zat görünip dur ol kim urdy ýetirmeýär-de. O zatlar konkretny bolup neme edýär-de. Ondan e, ministrler bardyr. Ministr, finans ministri, ykdysady ministr. Na şolar bardyr. Ondan e, ykdysadyýete jogap berýän zampredler bardyr. Şolaryň birini tanýaňyzmy? Türkmen jemgyýeti ähli ykdysadyýete şolar jogap berýär. O prezident ykdysadyýetçi bolmaly diýlen zadam ýok. Siz şolaryň birini bilýäňizmi? Halmyrat, şoň biriniň adyny bilýäňmi? Hawa. Orazow bar bankyň başlygy. Ha. Horlanyp ýörmüş o. Ýok, onda Gannymow diýip biri bardy. O bankyň başlygy, bankyň başlygy baran şonda ala. Ýok, ýok, beýle o finans ministrleri asla tanamok. Ýöne men bankyň başlygyny tanaýan. Indi bir zat bardyr. Ýaňy diýme banana geldik-de. Şwesiýaň bananyny näme üçin bärde ösenok diýýär. Hawa. Ýa şo iň birinji kanuny, kadasy. Şo döwletde bir kurs bardyr. Hawa, şo döwletde e, tücari kanun bardyr. Ondan kanun bardyr. Kanunyň üstünligi bardyr. Şo bolan ýagdaýda sen ne ticaret bilen gyzyklanýan bolsaň, isle Afrikadan, isle Türkiýeden, isle Ispaniýadan apelsiniňem getirersiň, bananyňam getirersiň, puluň tölärsiň, puluň geler, hyzmatyňy üstüne goýarsyň, bazaryň göterýän nyrhyndan satarsyň, käriň alarsyň. Salgydyň tölärsiň. Salgydyň tölersiň, işgäriň aýlygyny berersiň. Şeýdibem ýaňky çarh döner gider. Indi Türkmenistanda bir kurs ýok. Şuň bir kurs bolmalylygyny bilmeýän adam ministr finans bolup bilermi? Ne sorag da saňa. Ykdysady ministr bolup bilermi? Ýa-da nemäň, ýa döwletiň ykdysadyýetine jogap berýän zampred, ýa döwletiň orunbasary, prezidentiň birinji orunbasarlary bolýar-da. Bolup bilme mümkinçiligi barmy? Ne? Şu bir kursuň bolmalylygyny. Ola bir kursa beýle-de ýene-de bir gyrada goýaly lan. Şu döwletiň iki sany nemesi bar-da, sistemi, söwda sistemasynda. Döwlet magazini, ondan hususy magazinler. Bu näme üçin bar? Ine, ne, şo taýda ýatandyr. Bunuň hemmejesi ogurlygyň nemesidir. Ony bir günde düzedip bolýan zat. Bir günde. Ine, men şo ýygnakdan çykyp gaýdan günüm, o ikisine de sögdüm, olaryň nireliliklerini aýtdym men. Ýöne diýdim, men düzetmeli bolsa men düzedýän diýdim. Şondan çykyp ertesi men teke bazary ýykdym. O bular ýalak diýenki adrenaliniň bolmasa, gahar gazabyň bolmasa, teke bazary ýykyp ýörer ýalak gaýraty nirden aljak Halmyrat? O buldozer buldozer çagyryp şo taýda 2 sagadyň içinde tep-tekiz edip taşlady-da. Adamlar geň gördüler. Ondan ýa larýoklary ýykyşdyryp hemme Aşgabadyň içindäki larýoklary täzeledik-de. Men diýdim şulyňy bir aýda düzedip berýän diýdim men jogap berýän bolsam. Onuň nädip düzelýänini mine görüň. O larýoklary şu bir aýyň içinde hemme hususy larýogy geçirdik. Ondan e, bular nemäni küşkürip başladylar. Glav diýip bir nemesi bar-da. Glawny upravleniýe diýip. 17 adam işleýärdi. Öňki ministerstwo, e, pladowaşnoý ministerstwo. Şular sabotaž edip başladylar. Ne bir sabotirde edişleri ýalak-da. Onu bir sapar duýdurdym. Onu iki sapar duýdurdym. O çagalaryňyz bardyr. Çörek iýýäňiz, çörek iýýän ýeriňizde bular ýaly ihanet etmäň. Haýyş edýän diýip, ikinji sapar şeýdip haýyş etdim-de. Ýok, bu mesişnikdir diýerler-de, bir aýdan gider diýer. Onuň üçünji sapar çagyramda indi diýdim, boldy. Hemmäňiz boş diýdim. O näle hemmäňiz? 17 adam. 17-iňizem ýok. Ondan Abdel Kadyr bardy Guly diýip. Şu wagt e, nemäň gaýyny bolmaly. Şu wagt bir diýalak ýaş nemedi. Boris ogly bar, şoň geliniň ejesidir. E, Boris Şyhmyradow my? Hawa, hawa, hawa. Olam Boris. Hawa, biziň Abdel Kadyrymyz. Ne ynanmasaň sorap göräýiň hemmeje taryhy nemedir. O 17-sine boşat. O nädip diýdi Sapar bagşy hiç boşat ýaz diýdim. Saňa da diýdim ýarym sagat wagt diýdim şuny. Etmeseň senem ýok. Ne 17-sine boşatdyk. Ol paýly gelýär çenli Sapar nädýäň diýe. Nätmeseň diýdim bular diýdim. Neme diýer diýdim. Sabativ diýdi, ýörite diýer diýdim. Ana magazinleri ne bir sistema etjek bolsaň bir aý ähli Türkmenistan üçin ýeterlikdir. Özüm ol ýaňky men ýeke bolup edýän-de. Döwlet möçberinde bunu kontrol etjegem o durmuşa geçirjegem gurluşlar bar giden. Edesiň gelýän bolsa. Adamlaram bar tüweleme. Ha, bu düşünmez ýalakda adam däl. Ondan ol Bäşim Çaryýew gelýär. Ýa 10-15 günden soň Sapar Bagşyç diýip bu düzelip barýar diýýär. Bunu diýýär men maskara edýän diýýär. Sapar aga ýeri gelende bir zat aýdaýyn. Çok maňa bir düýn öňňin geldi şu habar. Ol sen guran teke bazaryny indi ýykyp dörler şu mahal ýene-de. Hä, bu eder. O taýda bir zatlar gurjak, onsoňam ol şu emede bar, Gurtlyň gapdalynda. Hawa. Aňyrda, Gurtly kölüň gapdalynda. Buýruk beripdir. 25 etažly wysotka jaý salmaly. Muňa şu hemme arhitektorlaryna çenli, wodokanalyna çenli ýok, bolanak, 2 metr aşakdan suw pürküp dur, muny gursak jaý ýykylar, ozalam gor basyp ýaty. Aeroportyň işlemeýän Aşgabadyňky näme? o wzlýotno posadçny polosasy bar. Uçup bolýar. O eýýäm maýrylyp ýere çöküp ýaty. Sebäp o ýer astyndaky suwlar eýýäm ýüzüne çykyp şor çykyp başlady. Ine. Ine bular gören oý, ne milliardlap dollar harç etdiler. Ha, diýme Halmyrat indi biržaň gapdalynda şu gurluşykçylar bardyr. Mhm. Bu gurluşykçylaram türkmen gurluşykçysyna bermeli diýip gygyryp ýörenem men özümdim. O 20 ýyl mundan öňem gygyrýardym-da. O daşyndaka berip ýöreniňden ogurlyk etse-de özüňkä ber diýýärdim-de. Ata Çaýymyşam şeý diýerdi görme. Hawa, hem öwrenerler, hem dem ederler. Hä, olaň içinde-de ýemesi, sebäbi näme diýeýin, bir adamda bir predel bolmaly-da. Onuň predeli geçensoň gözi gyzarýar-da. Gurluşykçylaryň içinde-de gözi gyzaran gaty kän. Olaryň hemmejesiniň ýaňky şu digitala geçirip ýörse, boş elekden sypyp biljek adam ýok Halmyrat. Ondan bahana edip ýaňky türkmeniň eme nemeleri bar ya. Ýaňky şerraýlyk edip özüni hakly görkezme, o bilgili görkezme nemeler bolýar da. Ýaňky Sen muny pozup täzeden başla. Owa, o zatlara ýol, ne digital bolanda sen günüňe sagadyňa çenli. Haçan giripsiň, haçan çykypsyň, ondan ol statistikada görkezip dur da, sen näme edipsiň, näme näme edipsiň. O haýsy obýekt gurupdyň, bagasy näçe bolmaly, sen näçä salypsyň. Hemmejesi gelip duran zat da. Ondan o taýdan sypjak demeleri ýok da. Olaryň içinde şu wagt neme döräpdir. 4-5 sanak bir uly nemeler bar. O ýemäni gaýmagy şolar sowurýar. Indi bu täze Türkmenistany nädip gurjak, kimiň hasabyna gurjak diýýär. Şol adamlaryň hasabyna gurjak. O Berdimyrat neme ýa şo nemeleň söwdagärleň biri şu wagt Germaniýada oturandyr. Ol men tanýan, men orunbasarkam o da orunbasar. Men o agam bilen bile işleşip ýören neme. Bularyň bir erbet zady başga da emede. Bular ne dost, ne ýaňky milli nemäň däp-dessuryň bilen işleri ýok. Şolary gyrmaly da şolaryň jesetleriniň üstünden ýöräp bilýän adamlar da. Pul üçin edýärler bunu. Bileýän duzuna da hormat ýok. Hawa. Ne şulaň bir topar ýoldaşlary bardyr. Owadan depede çüýräp ýatyr da. Ellerini elini uzadan ýerlerem ýokdur şolaň. Bärkijesini alaý, hany indi, şu mal meň bilşime görä 15 ýyl, 20 ýyl hany bularyň hemmejiginiň ine bir ýolbaşçysy bolan Nyýazgylyç Nurgylyç öý tussagynda ýaty, dirim, ölüm. Biri baryp şoň gapysyny tyrkylladýarmy ýa jaň edip halyndan habar alýarmy? Ýok. Halnazaryna çenli, tä gözi ýumulýança şeýdip gitdi. Ýok, bular asla bilemok, bularyň hamyr maýasy nämeden Sapar aga. Menem oturyp-oturyp haýran galýan. Ýogsa hemmesinem biz gören, bilen, tanan adamlarymyz. Üzeňňiňden ýedi geçýärdi wezipedekä. E näme üçin özleri wezipä eýe bolanda öz ýoldaşlaryna beýtdi? Näme? Näçinji ýyldy? Şu ýyly ýadyma düşenok. Halnazar diýildi Germaniýada. Men wiza almana bardym Türkmenistana. O, indi öň adyny aýdamokdym. Welin aýdaýyn. O Itgülä salmajak boldular, onda da girdim, deme, ol kabinetinde oturan ekeni. Onuň sapar diýip, onuň ylgyýar, gapa ylgyýar da, men men güne salamlaşjakmy kan diýip neme diýen ol. Gaçýar, çagalam bar, nämem bar diýip. Menem elim bilen şeýdip saklajak bolýan. O çagalykda bile ösen oglanym bu men neme. Ben ýöne gaçdy. Menem sögünip çykyp gaýtdym. Bolçuňyz. Ne bular şolar ýalak neme ýurt şolara galdy. Bärde ne bilgili adamlaryň ýok edilişini ne şo taýda ne yzyňa seretseňde şeýle bir görünýär-de. Bular gaty bilgeşin neme diýýär. Özüm şulary tapýan adamam türkmeniň ýagdaýyny bilýän adamlar bolmaly-la. Sen demäňi öwrenýän. Ýaňky Ahmet Çalyklaram, ol Erol Tabanjylaram hemmesi hem şularyň üstünden gelýändir. Şol şu olaň nemelerinem şularyň üstünden neme diýerler. Simenti zady oturan ýerinden neme diýerler. Hawa. Onuň şu gurluşyk obýektleri bardyr. Näme üçin gurluşyk gerek? Ogurlyk etmek üçin. Ine, nemeden başlaly, Aýwadadan. Şo taýak gerekmi şol? Ýok, absolýut gerek. Sen mekdebiň ýok, çagaň bilim alanok sen. Sen nesliň ertir ýok bolup gitjek-de. Ýöne de şu Aşgabat City halkyň çörek tapanok. O taýyn nämiş? Saňa nämäňe gerek? Ol düýnüň günüm ne aeroportyň ýanynda 300 millionlyk, 200 millionlyk otel salyp ýörler. Näme gerek? Sen aeroportyň ýapyk. Hawa. Adam dünýeden ýapyk sen. Ol oteller näme gerek? Beýniňiz nirede? Pul üçin edýärler. Hawa. Niýe şol 20 sany otel gurdy Aşgabatda? Şoň içinde ýaşaýan adamlar hemmesi hem ýumrulyp ýykylyp gitdi, täzeden gurýarlar. O pul ilini täzeden ýygnap. Bulaň lozungy bar, Halmyrat. Biz bir ýel diýýär-de, halka muny iýsin diýýärler. Ine, şol lozung şulaň başdan lozungy şol öz aralarynda şeýdip gürleşýärler-de. Biz bir iýeli, o halkam şo bizden galanyny ýalar diýýär. Ondan şulaň dogan garyndaşlaram hemmejesi ýanlaryndadyr. Bu halk bilen işi ýok-da. Ine, Germaniýa seret, ýaňky Berdimyradyň ondan öňki neme bardyr, ýaňky şu ahranada işläp ýörenler bardyr. Bu da şoň obadaşlarydyr, şo töwerekleridir. Aý bular hemmejigini başda şol ahrana töweregini eme bi öňki Akmyrat. Akmyrat Rejepowyň getiren Sapar aga ýeri geldi aýtmaly ýeri barda şu taýda. Şol bütin türme sistemasyna gözegçilik eden şoň içindäki ýaňky şol eme jellatlaryndan başlap türme sakçylaryna başlygyna çenli kandidatlaryny utwerdad eden Akmyrat Rejepow. Şu türme başlyklary, Owadan Nepäň iki başlygam eme şol Akmyrat Rejepowyň obadaşlary. Mende bar ol adamlar. Ýöne daşary ýurda çykypdyrlar. Gitjek ýeri ýok. Hemmesini gulagyndan tutup getirip, jezasyny ýurduň içinde çekmeli bar. Men şoň üçin aýdýan, bular soň şol, görýäň, açyrçaw çykyp gaýdandan soň, Nyýazowyň ýaly elmydama Akmyrat Rejepow bolansoň, şol gerekli ýerlere şol ýa Halnazar baý bilen öz adamlaryny oturdyp çykypdyrlar. Indi bu günkiň ahranasyna görüp otyrys nirden. Bir maşgalaň agzasy ine muň ahranasy ýa goragy. Öý hyzmatkärlerem Hindistandan getirdýän eken. Şol ömeli hindi eşikli aýa gyzlar bilen öýüň içerisini süpürýänçi Gurbangulyň ol Pöwrizedäki hemme ýeri öz maşgalasyny geçiripdirler. Hyzmatkärleri ine Hindistandan nahar bişirýänçi massažistlerem Tailanddalar getirýär samolýotda. Başyna görüpdir a bir orta asyra döndüripdirler ýurduň içini Sapar aga. Ýok, ol şony göterýän nemäni tapdylar-da. Bu bu ýeňil kelle ahally şo zat şo rola bolýan nemede. O Nyýazowam eýýäm 95-nji ýylda eýýäm azyp başlady-da. Bu adamny neme başyny men gürrüň bereýin-de. Hemmejesiniň taryhy neme takasyndadyk-da. Men myhman gelýärdi-de. 93-nji ýyllar, 92-nji ýyllar 91-nji ýyllar daşary ýurtdan myhman gelýärdi. Şolaň öňüne tutar ýalak ýagdaý hiç zat nemesi ýokdy-da. Döwletimiziňki ýokdy. Masgaradyk. O ýaňky restoranlarda nahar berjek bolsaň, ýaňky gyrasy uçan tarelka, granulýonly stakan, alýuminiýewi wilka, çemçe, Hawa. Ne şo zatlarymyz bar, ýöne neme produkta getirip berseňiz bişirip bereris diýýärler-de. Ondan e, biz e, ýa bazardan bir halta käşir, bir halta nar ilk bilen şeýdip neme etdik. De soňy düzgüne saldyk. Hemme ähli işgärler öýlerinden ýaňky sokuwyşmalkalary kimde bar bolsa, ony haýyş edýär, ony getirip berýärler. Ine şu biziň Türkmen agro pererabotkaň jaýy bardyr. Şoň içinde ýaňky neme ýalak ýaňky neme çykaryp berýärler. Sowuk, ondan bir sapar şol nar bilen käşiriň suwuny dadyrypdyrlar-da. Her sapar şo gerek diýýär. Nädip bolýanyny hiç kim bilenokda. Adamlar işlänok, hemmejesini sen mobilizowat edýäň. Gije öýlerine ýaňky haltaly käşir düşürýär, ertirden alyp gaýdýar käbiriniň öýünden. Ine bir iki ýyl şeýdip dem etdik. Şoň üçin biz ýaňky birinji otel şundan dinalyk gurduk. Ol işler ýalak däldi. Özüm olar doýdum doýum nemesini bilenok. O myhman giden soňam maňa şo diýär, näme käşiriň käşiriň suwy gerek diýär. Özüm jadan jaň edýär. Ana ýagdaý şonalak. Indi Onuň çilimleri ýokdy. Buluň çilime bertdir buluň. Bir ýer gidene gelene ýaňky biri gelýär diýip jaň etse daşary ýurtdan bir pal blok çilim alyp gel diýerdik-de. O da palmal çekýär. Ay bilmedim bir bir tüýlek bir filtri ýuwanrak nemeli şu wagt atlaryndan bilýärdim. Biri Türkmenistana randewu baglaşýarlar da daşyndan jaň edenlerini. Geleňizde aeroportda duty free'de şo bardyr bir 4-5 paket alyň şondan. diýip şeýdip sargap neme diýerdik-de. Ne bulaň başlanyşy şeýle. Ýöne gördüler bu zatlar bolup dur. Öňem hiç zat görmedik. Bular däliret soň. Ýinçik göterer ýalak däl. Ol iş bilen neme bilen demesi ýok. Bular diňe soň ýaňky Howp geljek adamlar bar, şolary ýok etmeli. Bular şoň şoň awyna düşüp başladylar. O seň ykdysadyýetiň bilen beýlekiň bilen bulaň işi ýok. Işi ýok. Ýa bular iş edýärmi diýmek pul bar diýýär-de. Ona men de Abdukula 2,5 million berdim diýen bol 2,5 million berip bilen bolsa bunda diýen iň azyndan bir 20 million dag bolmalydyr diýýär-de. Ne bulaň bar düşünişip demedip bilişli nemeleri Ol Nyýazowyň aç göz aç gözlügini Sapar aga şol birinji gezek ýaňky bir Potreb-soýuzyň bazasyna Nyýazowyň köşgüne diýip ýaňky diwan, krowat, kreslolar gelipdir-de Italiýadan. Olam şo irden gelipdir, öýlän şo köşge getirilýänçä şoňa çydap bilmän, takat etmän, göni maşyna münüp, şo sklada baryp, skladçiklerden haýyş edip, şo ýemesini, daşynyň kagyzlaryny aýryp, şo üstünde oturyp görýär diýýär-de skladda. Heý, seret, zat görmedik açgöz bular bir dokmäde maşgalada ulalan adamlaram däldir. Ýani ýaka tutaýmaly ýerlerem bar bir topar ýerde. Bulam bolup berişini görün. Soň Halmyrat neme ýa tamdyrlama diýip bir zat bardyr. Bilýänsiň, ýa gumy gaýnadyp, ýa gumuň üstünde neme edip, pamir neme edip, neme diýýär. Indi şony bir gün bilmedim, nähili boldy. Şony bişiripdirler-de. Ondan bunu Niýazowa dadyrypdyrlar. Şo gerek diýýär-de. Bir ýerik uçýan bolsa, gidýän bolsa samolýotyň üstünde şo gerek diýýärler. Onam ýaňky Sakarçägäň zagat punkty bardy. Şoň bir başlygy bardy, şo bişirýärdi-de. Şony şolary ýaňky guma getirýär Aşgabadyň ýanyndaky, näme aeroportyň ýanyndaky guma şo taýda bişirip, ondan aeroporta etdirýärdik-de. Soň onuň her uçar suw gerek boldy. Biz onuň şolary bir kanany şo taýdan bir jaý tutup berip şo taýda ýaşar ýaly etdik. Dogrudyr. Sapar aga diýen bu günki söhbetdeşligiň soňy ýatlama gününe öwrüldi hökümetiň. Eý bolýar. Wagtymyzam bir çak boldy Sapar aga bir sagatdan geçipdir. Bolýar. Gutaraýaly ýöne ýene adamlar biz ýa gürrüňleri başga ýana sowduk, bagyşlaň. Ýaňky neme Türkiýede eýle beýle neme diýip prowokasiýa etjek, edýärler, etjek bolýar diýip kän demeler neme diýýärler-de. Türkiýe döwleti türkmen bilen kän bir işem ýokdur. Halkam gowy görýändir. Ol e, Erdogan eýle beýle diýip Erdoganyň hem türkmene elem ýetýän däldir. Şu wagt başy dertde. Doldur 10 10 tele bolupdyr da. O da gidip barýar şakyrdap. O ýaňky bu Abbaslar ýolçy. O Erdogan indi. Men-ä erbedem göremok. Men oglanlygynam neme görýän, gowy görýän, neme diýýän, ýöne ýalňyş zadyny ýalňyş diýmeli-dä. On ýyl mundan öň giden bolsa taryha girýär-de. Ol ýaňky wezipe adamyny neme diýe üýtgedýän bolmaly. Şoň üçin siz gaty arkaýyn boluň. Bu zatlara provokasiýa bolýa, boljak, näme etjek diýip bu bu oýunlary bir gyra nemediň däni siz ýaňky öz düşünjäňizi gelişdirjek boluň. O nirelerde ýaşap ýöreniňiz. Ne şu dünýäň dördünji senaýy döwründe ýaşap ýörenini bilýän türkmen barmy? Ne şolar ýalak soraga özüňi odaklaň. Siz nirde ýaşap ýöreniňizi bileňzok. Ondan ýa gürrüň edilende-de 50-nji problemaň gürrüňini edip başlaýarlar-da. O düýp mesele demedenok, yani çörek ýok diýerler-de. Sen çöregiň nädip edilýänini bir ýerde şo bilimi, ylymy, bilgini öwredilmeýän bolsa, seň daýhanyň hem şony bilmeýän bolsa, ol ekmeli adamam etmeli nemelerini bilmeýän bolsa, sen aç bolman başga hiç zat bolup bileňoga. Sen hiç eliňde ne käriň, ne hünäriň, ne bilgiň bolman biziň halkymyz gowy ýaşajak bolýar. Arz edýär-de. Sen arzy kime edýäň? O biri saňa döredip bermeli däldir. Edip bermeli däldir. Ne siz üns berseňiz şo zatlara beriň. Halmyrat meňe şu aýdyp biljek zadym şu sorag berseň yzy gider buň şakyrdap. Bolýa. Ýene indiki gepleşiklerde dowam eder Sapar. Wagtymyzam bir çen boldy, bir sagatdan häli geçip gitdi. Görüjilerimizem ýadatmaýly. Men pikir edýän adamlar özüne gerek netijäni çykararlar. Gurbangulyň Türkiýä bardy, barmady, gitdi, geldi. Ol halkymyza bildirýän zady ýok. Eger düýpli seredeňde bu meselä, ýöne özlerine gerek takyrdy üçin, bir günlük syýasat üçin, halkyň gözüne çöp atmak üçin bir zatlar elbetde diýerler, aýdarlar. Ýöne olam çözgüt däldir halkymyz üçin. Ýöne şol ýaňky heläk edilýän oglanda biraz nebsimiz agyrýar. Ýöne sizem dykgat etmeli. Şu zatlary biz daş eýýamynda ýaşap ýörensoň şular ýalak oýun edip bilýändirler töweregiňizdäkiler. Şoň ýeke-täk günäsi şol ýaňky şumawoý effekt edip biljek adamlaryň töwereginde şu orbitada bolany üçin. Onuň başga hiç nemesi, günäsi ýok o ýigidiň. Ony adam satdy, satmady, neme ýaňky ondan beterräginiň öýüniň adresini bilýän adamlar kän. Hakykat. Hawa. Hani şolar nemeden owa. Ýöne näme üçin aly böyle şol oglany saýlap tutup alyp gidýär? Oňa ýa türkmen hökümeti üçin howply ýeri ýok. Düýbünden ýok. Bildiňmi? Öz pikirini aýdyp otyr, dogram bolsa, nädogram bolsa, o. Ýok, o da gowy, oň nemesi. Oňa öz diňleýjisi bar, oň öz görüjisi bar. Bilenini aýdýar, pikirini aýdýar. Ol gadagan da adam däl, erbet de adam däl. Ýöne buny ne şular ýalak demi üçin ýakmak bolanok-da. Türkmenistany öz bähbitlikleri üçin Türkmenistany ýakdylar. Bütün halky döwleti ýakan haramzada üçin bir adam ykbal hiç zadam däldi. Owadan näden näçe müňläp adam geçdi beýleki türmelerde, on müňläp. Hany bulan aladasyny eden adam bar, hany hukuk goraýjylar, hany bulan bu ýazyjy pozujylar. Halmyrat ne ogry dogry neme gözläp ýörler-de. Berdimyrat Rejep ne ýanlarynda otyr. Hawa. Ine, e, goňşusy. Özi diri gezip ýör-de. Berdimyrat, ine men seni görkezýän-de, sen gitjek ýeriň ýokdur. Owa, sen meni gowy tanýansyň, maşgalamy seni tanýaň-da. Seni ine bolşuňa seret sen. Ol ýeke sen dälsiň, seň töweregiňde-de bir topar adam bardyr. Ine, şoň. dogan garyndaşlar durşuna nemededir. Germaniýa, Awstriýa, Angliýa 100 millionlap obýektleri bardyr, önümçiligi bardyr. Bularyň demi aňyrdan gelýän ýeri 57-nji ýyl doglan, 58-nji ýyl doglan şonalak bolmaly ýaşy. Onuň bu obadaşy bardyr. Beýmanow diýen. 57-nji ýyl doglan. O da apçekçi. Yani Türkmenistanyň kassiri şol. Mhm. Özüm ne geň zady Berdimuhamedowyň klasdaşy, yani kursdaşy. Ine bularyň hemmejesi bir ýerden dost ine birleşýän ýeri şu taý. O bir samsyk akally oň nägilekdigini özi gaty gowy bilýär-de. Bularyň men ýene bir kursdaşlary bar ol. Maşgalasyny tanýan agalar meň bilen bile okatdy. Şol aýdýar-da bu bularyň nemesi ýa Berdimuhamedowa ýöne istukan diýýär-de. Ol Meýmenowyň o estukanlygyny bilmejek manasy bar. Ine şoňa bir owadanja kostum geýdirip, ata çykardyp, ony ýaňky neme edip goýýarlar-da şeýle. Oýnatgy nemäni. O aşagyndan hem ine döwlet urýarlar. O biz iýeli diýýär-de. O bulaň heläk eden adamlaryň sany sajagy ýokdur. Halmyrat. Bulaň imanam ýok, hiç zadam ýok-da. Ýöne hany siz žurnalistsiňiz-a, ogry gözleýärdiňiz. Ýok. Ol bir iň uly ogrulan biri men öz işgärim Baýram Lepesow diýerler, pagta satýar. Çopda şoň direktorydy, pagtanam şoň üstünden satýardylar. Bizden soňa Akmyrat Rejepowyň dosty şoň bilen bile neme edip şo taýda. Ine Azatlyk radiosynda işleýän men žurnalist diýip ýörenler bardyr. Şoň öýünden şo çaýa çagyrýan bolmalylar. Ýygy-ýygydan maňa aýdýar, çagyrýan diýip. Ine ogryň ulusy ýanyňyzda otyr. Şoň ogrudygyny bilýäňizmi? Ol öldi görgüli ýaňky nemede Ferrari'de awariýa bolup ölüpdir. O taryhçy nemäň ogly Baýram Nepesow diýä, onuň nemesi bardy kakasy. Gaýyp Nepesow diýip sürgün edilen taryhçylaryň nemesi aýal dogany bardy, akademiýanyň nemesi boldy. Şo Nyýazowyň döwründe boldy. Şol Akmyrat Rejepowyň kömegi bilen, nemesi bilen ol akyl bolup ullakan üýtgeşik akyl ýok bu taýlarda. Dogry, Anda Türkmenistan şeýdip geýdiler bular, depelerini geýdiler. Ya bu indem düzetmeli ýene de ýa görgüsini görüp ýören adamlar düzetmeliler bunu. Başga çykalga da ýok. Ýok. Şonuň üçin biz geçmişem ýaňky elektron neme salýas, salyp otyrys. Ýöne bulaň neme diýýäni statistikany ýok etdiler, taryhy ýok etdiler. Şo zatlary ne bir ministerstwaň sahypasy ýokdur idili. Şo ministri kim, nemesi kim, şo taryhy bolan nemeleri ýekesinde ýokdur. Hemmesi bir ýapyk neme ýalak ýörite diýerler-de. Biz ýöne buny tapyp bolýan istoçniklerden ýygnap dem edip ýörüs, ony ýöne barlan soň dokumentler bardyr hemmejesi databaza girer. O taýdan hem onuň şahmatyny diýýär-de. Hemme zady wagty, mekany möçberi bilen ölçäp neme edip bolýar-da. Dogry, içinde ýaňky wally-wully edip türkmeniň ýaňky toýlardaky pos porruk tostlary ýalak boş nemeler bilen gürrüň edilenok da o taýda hemmeje fakt. Data taryhyna çenli. Dogry, bolmalysam şo sapar. Şonuň üçin bir titreşip otyr-da, lýustrasiýa diýlende ýa KGB-niň arhiwleri diýlende. Näme üçin biri orta çykawy, men şu aýdylýanlara razy iki elim bilen diýip aýdana. Iýen bokuny bilýärler, eden jenaýatyny bilýärler Sapar aga. Ýöne hökman bolar şu adalady biz hökman dikeldäýmeli täzeden döwlet gurjak. Täze Türkmenistany gurmasak, ýaňky biz jemgyýetem täzeden dizaýn etmeli. Halmyrat, ýaňky pikirleniş nemämize çenli täzeden dizaýn etmesek, biz 21-nji asyrda oňa aýak uýduryp bilmeýäs. Biz kesek döwründe ýaşap ýörüs. Daş döwrüne de ýetmedik-de. Daş jaýymyz hem ýokdy. Ol kesek döwründe illerim 5-nji 5 geçip ýörler-de. Sen bular bilen nädip ýaşajak? Mundan 30 ýyl, 40 ýyl ozal Sapar aga, aý Owganystanda milleti gaty garyp ýaşaýar, ylymy ýok, bilimi ýok, bir çokaýly millet diýip bir geň galardyk-da, indi üstünden gülmeg-ä däl weli. Indi biziň öz Türkmenistanymyzyň halky Owganystanyňkydan iki esse pes ýaşap otyr. Ýöne diýmede biziň halkymyzda-da bir şu bilgä, täzelige depgisi bardyr, Halmyrat, ýa garşylygy. Ine men ýene-de bir indi wagt geçenem bolsa neme deýin, 79-njy ýyl kompýuter getirýäs-de. Bir 700-800 sany. Öz işgärimiz bizde-de bir 250. 79-my ýa 89-njy ýylmy? 89 diýseň. 89, o bagyşla 89-njy ýyl. O öz işgärlerimiz hemmejesi ýokary sowatly. Içinde türkmen bilmedim 40-50 prosentdir. Galanam ors, kirs, e, ermeni, her, her tüýtlük millet bar-da. Şolaň garşylygyny gördük-de biz. Şoň näme kompýuter näme garşyda? O näme üçin şo gelse, ýa ullakan sakraşeýne boljak. Bir kompýuter 7-8 sany sekretaryň eden işini edýär-de. Ondan myş-myş göberip şeýdip şony biz 6 aýlap şoň içine ýaňky oýun salyp ýene şoňa meňzeş demeler salyp, küşt salyp, owa şeýdip öwredip ýuwaşlyk bilen gorkuzman şeýdip bir 6-7 aýda zordan öz kagyzlaryny özleri ýazar ýalak etdik-de. Ondan bizi ýaňky mejlise çenli ýamanlaýardylar-da. Adamlar çörek tapanoklar, bular ne 2 millionlap, 1 millionlap näme kompýuter alýarlar, bular näme diýip. O birki sapar mejlise de çykandyr. Owa. Ne ogry bular üstüne de şey diýerler. Indi şu wagt göz öňüne getirip görüň. Şu ýa şu wagt kompýutersiz bir Şwesiýany göz öňüne getirip görüň. Türkiýäni göz öňüne getirip görüň. Ýa öz durmuşyňyzy göz öňüne getirip görüň. Ýaşar ýalak däldir. Biz ne şo şo zatlary şo wagtlar eýýäm şu ugrunadyk şu. Özüm Soýuzda ilki Soýuzda şu biz gadawoý nemelerimizi atçotlarymyzy ýa döwletiň ýa Türkmenistanyň plany bar da 5 ýyllyk plany. Şony bilgisaýarda peçat edip ertip beren birinji döwletdir biz. Men seminar berýärdim Gosplan SSR-de, Minselhoz SSR-de. Nädip edilýänini öwredýärdik-de şolara. Men şu aýdýan zatlaryňa diri şaýat-da Sapar aga, şu togsanynjy ýylda parlamente gelemde Nyýazowyň hökümetdäki kabinetinde-de, ol kompartiýadaky kabinetinde-de giren ýerimde hersinde şo kompýuter durdy. Hawa, şu biziň kompýuterimiz. Ýüzüne mata örtülip ony açýarlar. Tä 92-nji ýyla çykyp gaýdýançam iki ýarym ýylda şol daşynda oturyp biriniň işlänini göremok-da. Ýöne fason üçin goýupdyrlar. Klawiaturasy dur, ullakan ýaňky bir dörtburçluk ýöne kompýuterler. Bardy, bardy şo zatlar. Ýöne ulanylanakda şo döwür. Bolýar Halmyrat. Muny Sapar aga şu ýerde. Hawa, kän nämä degdik. Hawa, biz köne zatlar otyrsak, hawa, bilim gerekdir elbetde. Uzakdan bäri kimi söhbetdeşem bolamda, watandaşlar, şu aýdylýan zatlardan özüňize gerek netijäni çykaryň. Hawa, esasan hem dogry netijäni çykarmany başaryň. Diňe bizi däl, beýlekileri hem diňläň. Kim näme diýýär, haýsy size bähbitli, haýsy size golaý. Ýöne biziň gurjak bolýan Türkmenistanymyzyň ine Şerti şeýle, öňünden aýdyp otyrys, nämeler etjek, nähili derejede etjek, nähili derejede açyk boljak, bi indi düşünip başlarsyň, indi Sapar aga aýdyp otyr, hem geçmişi digitala ýazyp otyr, gelejegem elektron döwlet. Ine elektron döwlet, elektrik däl, elektron döwlet şeýle boldy. Ine her her bir adam öz ornuny tapar şo taýda. Öýde oturan ýeriňde indi kompýuterde salgydyňyzam tölärsiňiz, hakyňyzam alarsyňyz. Arza-şikaýadyňyzam ýetirersiňiz. Baryp ol nobata durup, mertebäňi peseldip, ýüzüň saraldyp, dilegçilik edip ýaşaljak döwlet bolmaz indi gelejekde. Hany, açyk görelde Estoniýany alyň, ilkinji bolup ähli postsowet giňişliginde şolar geçdi. Ine. Ýa neme şu Estoniýany aýdaňda neme deli Halmyrat öňümizde bir gaty bir gyzykly mesele bardyr. Şony öňünden aýdaly. Biz elektron pasport. şoňa geçmäli neme diýýäs-dä. Indi türkmen döwleti pasporty bejerip biljek däldigini indi gözümiz ýetdi-de. Bu 2 million, 2,5 million halkyň daşynda bu möhletem geçdi, srogam geçdi. Bulary siz köçä zyňyp bilmeýäňiz bu halky. Başga-da kömek edilmeýän bolsa, biz ýaňky elektron nemesinde şulara pasport ýaňky Estoniýa şoňa geçýär. Ne Owganystanda da şuny neme edip başladylar da. Gaty gowy ideýa, ne şuny biz nesip bolsa, gurbatymyz çatsa, oňa bir topar maliýeti bar, wagty bar, zähmeti bar, bilgisi bar. Ol ýa tehnik personaly bar, olar hemmejesini mugt işledip neme edip bolanokda. Biz gurbatymyz çatsa şuňa şu meseläni şeýdip çözjek. O pasport ondan ýa Türkmenistana barman şu taýdan ýa halkara nemeleri kabul etse, etdirip bilsek, o da uly zähmetdir. Ony ýöne düýpli neme salmaly-da. Şeýdip şu meseläni şeýdip çözjek bolýas. Hani şu ýa öň bilgi bilgem däl. Buny entek üstünde kän gürrüň ediler, aýdylar. Ýöne şular ýalak pikiriň üstünde işleýäs, şony indi duýduraýyn diýdim-de. Gaty gowy, sag boluň. Bolýa ildeşler sag boluň. Temadan hem çykyp gitdik. Bir ýerden başlap başga ýerden çykýas Halmyrat. Aý bor. Iki sany ýaşulyň gürrüň şeýlerägem bolaýmaly-da. Resmi diktor däl-de Türkmenistanyňky ýaly diýmek. Bäş gury söz bilen aýdyp, gury söz bilen gutaraýar. Bolýa. Bor onda watandaşlar hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglykda görşeliň. Sag boluň. Bolýa, bolýa.